Hormatly vatandaşlar, men ýene siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde azajyk Türkmenistanyň bolup geçen datlary siziň bilen gürleşip size informasiýa berjekdim. Ine Türkmenowatda siziň bilişiňiz ýaly Gagarin raýonuna partlan öý 35 minutluk öçüp yanan soň, ýani elektr energiýa öçüp yanan soň gazdan ýarly diýen bir netije geldiler spesialistler. Ine şu zatlar energiýa öndürüji gurulmalary we elektrostansiýalar, elektro geçirici transformatorlar, sim toklar regularna ýani maintenance diýilýär, ýani çalışmalar ýani işler geçirilmän soň ine şuraya katastrofalar bolar. Diňe Kuwat korporasiýasynyň ýani bölümlerine däl. Hemme tehnologiýa bar ýerine katastrofa gelýär. Men öňüm size düşünürdim. Birinji siýasatda prawal gidýär. Ol hökman suratda iqtisadiýetde prawal getirýär. Iqtisadiýet ýykylan soň hökman sosialna ýykylýar, ýani adamyň alýan aýlyklary, ýani aýlyklary bir 10-20-30 dolar bolýar. Ve olan pensiýasy ýani 10 dolar bolýar, opro ýaşap bolmaýar. Ine ondan soň ýani katastrofalar başlaýar, ýani puduklar ýykyp başlaýar. Ondan soň ýani ekologik katastrofalar başlaýar. Ine şondan soň grazdan uruş başlaýar. Bu bir tehnologik sistema. Ine şu zatlar bolup geçipdi Türkmenistanyň. Muň üstüne koronavirus, muň üstüne ýani bandit hökümeti, ýani bizim hökümetimiz ýok, gatdalyna paralelna bandit hökümeti Gerançyk Berdimuhammedow we onuň ýani pasport biznesin karoly Raşid Meredow we onuň ýani Hramow, Viktor Hramow, Goebbels, Türkmenistanyň Goebbelsi, propagandist, Türkmen adamlaryň öz hukukyny alyp bilmeýäniň iň sebäpkäri Viktor Hramow. Şol adamy ýadyňyzdan çykarmak, şol adam ýadyňyzdan çykarmak. Men öňkü çykyşymda size suratyny öküzdüm, entek görkezler durur. Entek Viktor Hramow boýunça men material berin size. Häzir ýygnap dur. Indi ýene de gaýtyp geleli Türkmenistanyň tragediýasyna. Ine şu betbaçylygyndan soň 6 adam öldü. Bir adam agyr ýagdaýda häzir reanimasiýada ýatyr. Ýagdaý kritik. Ne şu ýagdaý betbaçylyklar bolar durur Türkmenistanyna. Men özüme her wagt soraw berýän. Näçe şu betbaçylykda Liwapda bolýar? Näçe beýlek vilayetlarda bolar? Näçe beýleki ýani şäherlerde bolar? Onsoň şunu isleýär edip ýani bir zada düşdüm. Bu hemme ýerde bolýar Türkmenistanda. Türkmenowatda da, ýani Marda da, Maryň Taxtawalyny da hemme ýerde. Ýadyňyza salyň, biz meni zryf boldy. Marda soldatlar öldü 20 ýaşa bolay. Hemme ýerde bar. Ýöne Liwapda şular interneti, swedi, hemme zat öçüren ýagdaýynda da şolar aktiv bolan soň daşny informasiýa çykarýar. Ine şondan biz bilýär. Liwapda adamlar has aktiv bolan soň hiç zat hökümet gizlemlenok. Bular o ýerden börden hökman bir urun tapýar. Bular aktiv. Şoň üçin hemme vilayetlerden iň öňünde aktiv vilayet, Liwap vilayeti, hemmeňi de taňryp kaldy. Men söyledim Türkmenistanyň ýani demokratik halk hereketiniň, demokratik watan Türkmenistan hereketiniň esasy adamlar Liwapdan. Esasy uruşýanlar Liwapdan. Beýleki parti hereketleri hemmesi. Ýekdik ýani Newitda, Balkan, Aşgabat we Marwa, Daşol we ýöne esasy Liwap. Olaram iň aktiv, daşynda da içinde de. Ine şoň üçin Liwapda bar bolup geçen zatlary Türkmen halky bilýär içinde daşynda. Ýöne beýleki vilayetlerde bolup geçen zatlary bizim habarymyz ýok. Beýleki vilayetler ýylgyny haçana çelesi bukulup gildiň oturjak. Näme şoň suratyny iýerseň öz garnaşyna sen çapym edýärler. Edýärlermi? Bir de o listovka paýlaýar çapym eden oklar. Indi bunu ýalan gorkuş bolarmy? Bolho inni. Sizem oýanyň inni. Bolýa Aşgabat, o ýerde her ikinji MHM'şnik, ýani köçede ýörep duran. Ýöne vilayetler, etraplar näme ýatyp durýar? Bolup geçen zatlar näme bilen zok? Näme surat videolar ýereň zok?
Ine lewapda bolondan bir saat geçip geçmeke eýen berdi. Bular internetde üçülmeke eýen biz bilýär. Eýen biz bütün dünya dargatdyk şonu. Türkmenistanyň prezidenti vatan düşmany öz halkyndan gizläp, bütün dünya jemgyýetinden gizläp, şu zatları saklap dur, süýede öçürýär, internetde öçürýär. Lewap gahrmanlar bolsa derhal çykarýar şunu. Birekende. Aydara söz ýok. Merd oglanlar, malatsy. Gyýylar, aýallar, oglanlar men köp gurulşan lewaplar bilen. Tuğulemy. Indi şu ýaly hemmemiz bolan bolsak diktator bolmazdy. Biz Allah nime diýär? Ýa-bir ine Hudaýa şükür uruş ýok, söýüş ýok. Ay bularym dödüler ine Serdarjan geler häzir gowlaşar. O oýanyň ni? Bolny ho. 10-njy asyra girkitdik. Maskara bolduk bütün dünýäde. Bu haramzada bizi hemme ýerde, şu bir ýerde dünýäde yer bolýan bolsa, ýa hökümet tarapyndan prezentasiýa edilýän yer bolsa, maskara we maskarasyny etdi. Hökümetiň Türkmenistanyň bir ýere daşynda türkmenlik barsaň üstüne bilýärler. Bilýärmi şonu? Ol dine Berdi Muhammedowyň gazanandardy onu öpdüler. Şoňa çelip bu ýaly gülýärler türkmen başynyň üstünden. Ýöne diktator diýip hasap edýärler. Muny bolsa diktator we idiot diýip hasap edýärler. O dva w одном bolýar. Ýöne bu tri w одном. Героинщик, наркоман, диктатор, идиот. Tri w одном. Dördüncüden ma milli lider. Şoň üçin şul arkadagy däl, şu bir arkamızda ulu daş, zyňaly şo daşyň ho. Geregi ýok şo daşyň. Bu ne öýüne bolýar, ne ýegenlerini saklap bilýär. Olara bir hep adamlar, bu torun, Maral Taýlan. Doğun gardaşy. Bolýa men dowam edin çykyşymy. Men her ýere söz berýän, söwmenik, ýa-ni şahsyna geçmedik. Men şahsyna geçmeden bunu düşündik, bunu adamy. Gynansak da. Edil häzir Türkmenistanyna uly yssyk gidip barýar. Agyr yssylygyň netijesinde adamlar kynçylyk görýärler. Balnitsalarda adamlardan dowalýar. O ýerde adamlaryň puly ýok, öýlerini ýa-ni balnitsada saklarýardy. Vilayatlarda etaplarda ýa-ni elektrik togynyň öçüşi bir topar kondisionerler işlenok. Elektrik tok üzülýär. Ýa-ni ýygyderli gelen ok. 220 volta derek 170 volt berýärler şular. Transformatorly işlenok. Olar erýärler, çydamak ıswa. Elektrik stansiýalar düýpli işläp bilen ok, ýa-ni nimeler açanna elektrik toğu gaçanna, ýa-ni gigahertz gaçanna bu galdyryp geçişen ok. Gazda bolansoň çark bolan ok. Şoň üçin elektrik sistema çydan ok. Elektrik sistema investisiýa etmeli. Türkmenistanyň prezidenti bir zada düşünmeli. Sen pul gadanma, pudoklary investisiýa edip durmasaň tehnologik katastrofa bolýar. Bu ukypsy adam diňe öz biznesi bilen ýa-na haramzada Raşid Meredov bolsa pasport biznesi bilen. İksani biznesmen, bandit Türkmenistan'da 3-nji bandidan ma ol yer ýuwdan Viktor Khramov. Olma Türkmen halkyny edip duran. Ine şu 3 adam Türkmenistanyň işini görýär. Olum az bolansoň yerenleri, garnaşlary bilen, dogon garnaşlary bilen bulum işini görýär Türkmenistan. Nämeden Türkmenistan düzelsin? Düzelmeni Türkmenistanyň perspektiwasy ýok. Hiç şeýle. Bular bir zada garaşýar. Haçandan nebip bahalar kadar şo ýerde ýa-ni ýokurdan turbodan ýa-ni pul ýagar, bular ogurlarlar aç halka ýetirdi. Indi o günler bolmady bu tordy. Koronavirus dünýäniň global ekonomikasyny çalyşdy. Bular düşünýär. Şoň üçin bular ýykylýar. Biz şurara ýa-ni ýykylan zada kömek edip sponsor bolup daşyrykdan dolu diýär, içinde para berýär. Biz saklap dururuz. Durun bir ay. Görürseňiz. Hekimler kapyny kakarlar. Haýşe diýär bir şu ýerleriňizde traktorym bardy, hemme adam bardy. Bir şu ýerde bir ýeçilik edäň diýip öýüňize barar. Edemde o. Biz şol gulçylyk, garypçylyk ýa-ni strategiýasyny gezip ýörüz. Bize o adam, bilen Berdi Muhammedow ýaly ondan kimde bize göre biz aratsa adam ol bir geroinşik. Näme çip biz kösünmeli. Şonu düşündürüm.
Inni men hemme adamlara haş edýän. Feýdide ine şugun 63 gradus ısı bolupdyr. 45 gradusdan temperaturu geçenne Türkmenistan'ın hükümeti görkezme vermeli, yerine getirip Türkmenistan yerine getiriş hükmünün yolbaşçısı yani korrupsiyoner Berdimuhamedov görkezme vermeli. Hemmeler öýlerine oturmaly, ıssy düşünçe ya da iş wagtyny yani 10-dan 19-a çelli işlemelerle 6-dan 10-a çelli 18'den yankı 20'ka çeli işlemeli. Şu iş wagtyny yankı Dubayda ya düzeltmeli. Ýöne bu karamlarda ne halky bilen ne halk kırılsa şonça gowy gaýtyp çäherli gelýän yankı ýaş çağajyklar uwdan bolmaly. Men bilen suratda düşýär, maskara bolýan diýip yankı inni saýlanymyzda gowulan saýlap süpükleri ýanyma getirmek diýip alýar öz halkyna. Bir kelleňi alýarmy şol adamlar. Ine şu adam Türkmenistan'ın milli lideri. Ine şu adamı yankı Cemal Saparova ve Gözel Şaguliyeva Huda hükmünde görýär. Şu adamı yalan vatan programması ertiden akşama çelli yani propaganda edip ýör. Ine şu adamı Viktor Khramov propagandanın maksady diýip munun kultuny aldyp şunu diňe bar politik siyasi sistema salsem bir adam için şun için ettirýär. Ine bolup geçen zatlar. Şol men adamlar haýyş edýän. Saat 10'dan 18'e çelli işe çykmaň, yssyň edir yanan wagty özüňizi goraň. Özüňiz ölseňiz prezidentiň siz barda eşitmedin işler. Eşite has berilýär. Şoň üçin özüňizi goraň. Seretmeň hökümeti. Ine Fransada hökümet plan diýip sürdüýärler. Her kim öz saglygyna tedi. Her kim öz ýagdaýyna. Şertler ýokmy gelip fiksirow edýär, gidýär, tür edýär şopurly. Şertler ýok, mende günah ýok diýip. Ýanky hökümet şertleri oňurmaly. Şol ýaly sizin bolmaly. Öz haklaryňyz. Sizin hakyňyz ýok. 60 gradusda 50'den ýokary, 45'den ýokary geçende işlemene hakyňyz ýokdur. Sebebi siz özüňizi gatyly risk goýýaňyz, ölüp bilýäňiz. Ölüp oturýan adamlar şu ıssyda işler, ýani çydaman ýürekleri durup, ýürekleri lakyllap, durup insult berip, bu ya paraliç bolýar ýa-da adamy ölküp oturýar. Şoň üçin sersap bolun. Davlenie başlanýar, insult bolýar, şu zatlardan ine wraçlaryň ýanyna barsaň, olam hemme zat banitalarda adamdan dolu. Pul berseň, terdiýär, pul bermeseň terdiler. Özüňizi goraň. Hiç kim goramas sizi. Ýadynızdan çykarmaň. Şu gün erti demokratik prezident bolsa da goramayasy. Siz özüňizi birinji bilen goramaly. Onsoň hökümetden talap etme şunu. Türkmenistan'da Feýdide hova 67. Feýdi bir 10 kilometr yani çölüň içine Feýdden 10 kilometr çölüň içine yerleşýän yani koloniyalar var. Türme koloniyalar var. Şöyle 11-nji hem de 12-nji koloniya var. Şu ýerdäki adamlar ıssa çydaman ölýärler. Egerde sizin hostarlygyňyz bolsa habar tutup durmuş bu ýerden. Şu ýerdäki koloniýalardaky çölüň içindäki adamlar edir tappat ıssyň aşagynda. Hökümet şolary öýlerine goýarmaly. Sentýabra çelli ıssy geçinçe öýlerine goýarmaly. Ýa-da şu ýerde şert döretmeli. Ine şonu hökümetiň barda bolýar. Bulary ne şert döredýär? Issyda örküp oturýar, görgüler. Türmedäki adamlaryň hiç haklary ýok. Absolut haklary ýok. Sen türmede o zaman haklaryň bolmaly seň. Sen graždanin Türkmenistana türmede bol ya daşynda bol. Sen o graždanyň giden ok türmede düşeniň. O ýerde ýöne sen ýanky jemgyýetden ara alınıp ýanky tutsawda saklanýan. Bolmasa sen şol ýa haklaryň beýle kadynlar ýa. Şoň üçin Türkmenistanyň prezidenti öz işini ýerine ýetiren o. Siz öz hostarlygyňyzdan habar tutun. Ýanky şo ýerde kondisionerler ýok, o da kondisionerler ýa bir şertler döretmeli. Ýanky ýokardan bir zat goýmaly şolara günüň nimeti, günü şöklesi gün gelmedi ýaly. Bir goraň öz hostarlygyny. Ay bizim ıssyda oturýup oturmaň, olar has agyr ýagdaýda. Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistanda bolup geçýär. Başga daýçaklaryň daýhanlaryň Türkmenistanda ýagdaýlary gatary.
Ine misal üçin daýhan arpa ekýär. 2 hektardan 6 ton bundan plan talap edilýär. Bu görgül 1 ton alınýar. O diýmek 7 sentler, 7,5 sentler tonusundan alybilenok. Men öň aýdyp geçipdim. Şu 8 sentler almaly, hemme ýerde swotka 45-30 sentler dikdiýär. 8 sentlerden geçmeliler diýsem, ine bir bilen ulaşdym 7 sentlerden geçenok diýär. Barada dogry aýtdyňyz diýär. Indi şul 2 hektarda 6 ton tapşyrmaly buğdoyny 2 hektardan 1 ton tapşyrýar we galan 5 tonusyny 20 milyon zyatka berip olar plan dolu diýip ýazdyr diýär. Diýmek 80% pripiska. Türkmenistan boýunça 70-80% pripiska. Biz plan buğdoýymyzyň 30% ýok. Aşyk ine gelen häzir görürsüňiz. Buğdoy ýok. Yığım polny praval. Şonuň üçin şul adamlar ine arpadan soň bular şalak çek bolup hökümete her hektaryna 25 milyon manat berip 50 milyon onu berýärler. Suwa yer sürdürmäne 1 milyon, tohumna aldım diýip 15 milyon, ýanky suwa we beýlik tehnika serişlerini ulanmak üçin pul berýärler, jemi 120 milyon bolýar. Bu görgüler şonu berip çykdyr edip daýhanlar. İnşallah biten soň, bişen soň oňa hekim gelip sen hemme hökümete tapşyrmaly. Bul hökümet bakardan tapşyran ýagdaýynda. Bul bankrot. Ine hekim hemme daýhan bankrot edýär. O näme sistema? Men käwagt gülkim gelýär. Daýhanlardan sorýar, näçe işleýär? Wagt murada alyby düşýär her ýere. Hiç rahat ýok, o ýykylyp polny. Bir öküz ýyksaň, şonu satjak bolsaň, öň aberde çel sak tuturýan bolsaň, häzir 5 günde satyp bolanok. Adamlarda pul ýok. Hemmesi garyp. Dukanlar kardyna satýarlar. Ýanky kitaba belli satýar. Pul ýok adamlarda. Hemmesi garyp. Şunu edip bir zat bir maşgalamyzy ekleýämesek bolanok. Men näçe milletlerine eklemek diýsem, wagt milletler çölüň içinde. Olar baryp suw ýok. Olar baryp ýanky yerlikli özgeçdirjek bolsa, oňa bir näçe ýyllar gerekdi. Biz aç kalmalylar. Biz ine şu şalakyp bir kısan halta özüne alıp bir oňýas, ýa gışymyza çykýar. Gışymyzdan geçýär. Ine şu ýaly bu hökümet diňe maşgalany ýykmady. Daýhanlar himmetini ýykdy. Muň ýykmadyk zady galmady. Himme zat ýykyldy Türkmenistanda. Biz nire barýar? Biz 10-njy asra barýar. Prezidentin ýanynaky korrupsiýonlar, ine şular baýlar bolmaly. Alaýda Türkmenistan prezidenti padşah, ýegenleri kiçik sultanlar bizem şonuň gullary. Ine serden şuňa, ünsüren gowy. Türkiýedäki işleýän garnaşlary dokumentsiz, gulçulukda, ýa 14-15 saatlap işleýän, bunun pasportlary ýok, vaksin hiç saatları ýok, hiç haklary ýok. Şular Türkmenistana pul berip şu daýhanlary saklaýar. O daýhanlaryň hökümeti var, hökümetiň ýolbaşçysy var, hökümetiň gurulmalary var. Ýanky jemgyýet gurulmalary, adam hukugyny gorýan gurulmalar, polisler zatlar, tebigat baýlygy var, pasportlar var, ýaşaýan ýerleriniň territoriýasy jaýlary var. Ine şul adamlar şu Türkiýede gul bolup işleýänlerden has pes garyp. Ine şul gullar şul Türkmenistan'daki has pes mundan gulçulukdan metre garyplara pul berýär. Bir kelläňde getirip bilýär şu zatlary. Biz niye var ya? Hormatly vatandaşlar, goýuň şul gulçuluk strategiýany. Siz o adam bütün dünya jemgyýetleri ine men Jenewada bolup gaýtdym düýün. Gen görýärler, agzyny açýarlar. Ýangylyk başlady. Biz häzir Türkmenistanyň prezidenti Raşid Merýedow we Hramy gün sansa eltip bular bastyrýar. Sizden suwtnamalar gerek. Foto, video urudyň. Menin gepleşiklerimde size şol gurumlaryň ýemel adreslaryny berjek. Türkmen diline ýazyň. Ýa kesegi asfalta kesek bilen ýazyňda şonu surat alyp iýeriň bize. Şolum suwtnama bolýar. Goýumny boldyny elimden gelenok, men bilemok, men bu zatlary düşünemok, men wagtym ýok,
Siz dinlemen hemen giyecek onu işlemeli bolýar. Wagt sen şu real wagtyň bolmasa bütün ömrüňi işlersin. On stopu olmaz. Sen wagtyň ýok. Öz durmuşyňy, öz bagtly geleceğini gurmagana wagtyň ýok sen. Sen şun ýa-ni aç kalmaýyn, ertede açyk pul ýygnayyn diýip işleýän, syýasata goşulanok, jemgyýete goşulanok, öz grajdan borjuňy watançy bolup edenok, ine bolýan zatlar. Bir özüni oňurlaýan ukypdy bir ikilikçi. Hudaý saklasyn, milli lider bolup Türkmenistanyň dağıdyp ýör. Ine bolýan zatlar. Indi başga bir temada aýdasym gelýär. Yine o orada bilen uğraştım 210 tane hocalık vardı ya. Şunu katı ise 4-5 adam her hocalıkta bir 1000 adam var. Şunun içinde 16 tane adam 6. addeli olup bilen işlep adam satıp şu yerden pul bulordan kazanıp yani avantaj kazanıp öz maşgalatını etliyor. Siz niye vardınız Maraltay'da? Hi onam edip bolmuyor. O da şolar yalı adamlar maskara edin. Öň şolar yalı adamlar owan gyrysyna koýadylar. Ýaşatmaýadylar bu normal adamlaryň arasyna. Bermeň gyýlaryňyzy. Onlaryň gyýlaryňyzy bermeň. Çağlaryny ýa-ni durmuş almaň şolary. Bir paritsaniýa diýär-de orsalar ýa-ni bir maskaratyny berin toýda zatda sene stuk gaçdy. Ýüzüne basyň. Oň üçin siz emkame akden oklar, o hakykata. Siz görüşüňe öz bir ýa-ni öz haklaryny berjaýdyň, özüňiz goraňa, o bolmy? Olar heret etýär. Türkmenistanyna biýhepçilik, namartlyk, ýa-ni watan satmaklyk, korrupsiýa hüküm sürýär. O biz niye var ya? Hani milli ideýa, hani milli lider, hani Türkmenistanyň öňe gidijek ýa-ni fundamental zatlary. Namys, arnamys, ýa-ni arsaçylyk, wepalyk, watançylyk hany zatlar. Häzir Talibanlar çocuk bolupdy. Şol aýda hemmesi açyk diýär. Granitsa açyldy, 60-70% adam gitjek bolupdy. Bunu ýaly Türkmenistan gerek geldi. Berdimuhammedow Türkmenistan türmäge girdi. Bu ýaly Türkmenistan Berdimuhammedow Türkmenistany gerek geldi. Bir zada düşünün. Türkmenistan Berdimuhammedow kidärler. Türkmenistan bizimkidir. Ol gelmişek. Ýadymyzdan çykarma. Ol adam halkyň düşmany. Ol adam gelmişek. Bizim halkımız içine gelmişek. Bizi hasap eden o adam. Bizim halka dahli yok. Halkın daşını ol adam. Öz kardeşleri bilen. Şunu bilip koyun. Şimdi Türkiye prezidenti Türkmenistan'a gelmeli novatını duruzdu. Sebebi Türkmenistan'a durnuklu değil. Yani bunu turma mümkün. Şu sebeple duruzdu. Gelmeli. Men yine size bir berjek sorum var. Ýalňyja men efir edemde de aýtdym. Näme üçin Lewapda bolup geçen betbakçylyklar, ýani biz bilýäs, şoň üçin biz pikir edýäs, Lewap näme bolduka? Hemme betbakçylar Lewap gelýär. Ýok, hemme ýerlere de bar ýa. Lewap başga planetada ýerleşen o. Onuň Türkmenistanyň bir gapdaryna o ýerde ýel başlasa, Mara Guşga çelli bar ýa. Ya Tejene çelli bar ýa. Ýöne Marvet Tejeniň Guşyň halky dim otýarlar. Lewap derrew turup, bir-birini gollap kömek edip hemme dünýä ýaradýar. Bular agdy bir. Bular aktif, bular hakyky Türkmenistanyň grajdanlary. Öz grajdanlygyny ýadyndan çykarmaýar. Beýlik welaýatlar öz grajdanlygyny çykarýarlar. Bular ýöne bize bir deňmen Allahan, Hudaýjan, ýa-ni bize bir deňmen biziň başarýan zadymyz ýok. Biz kime baral diýip ikisany porsa empemeşikden gorkuş görür. Bolmaz buraya. Buraya yaşamanın o. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biziň hemmemiz aktif bolmaly. Diňe Lewap ya diňe aktivistler diýär, hemmemiz. Başga ýol ýok. Türkmenistanga alyjak bolsak başga ýol ýok. Häzir Türkmenistanyň aktivistleri, Türkmenistanyň opozisiýasy Orta Aziýada ikinji ýerde bar ýa. Demokratik ýolunda. Inanın, biz häzir bütün dünya gurulmaları bilen plotny işläp başladyk. Biz Türkmenistanyň ýagdaýyna sanksiýalar girip başlar. Bize tutnamalar gerek. Berin şolary. Siz bermän soň
Türkmenistan'ın halkı hiç daha inanman, birbirine korkuş gören son, sizin şu günleriniz durnuksuz devam eder. Ömrünüz ötünçe, çağrının ömrü ötünçe. Hareket eden zaman, ho, hormatly adamlar. Bolun ne? Menden zatlaryn ok. Ay Allah can Hudajan, muradaga janyň sag bolsun. Sag bolun o diýende ýöne sizlerim hareket edin. Şonuň üçin videolar paýlaşyň, dogalary durduň. Suutnama bolsa bize berin. Baran yerinizde talap edin. Gorkuş başlary, çekilip başlarlar. Hemme işler, hemmeti häzir OON, OBSE, Europarlament, Eurosoyuz talap et başladı adam hukuklaryny. Bular çekilip başladı. Eger imsim dursaňyz, imsim dymsaňyz, bular güýçlenýär. Biz aýdyp duruz, bize bir ýetirseňiz, biz gyýryp aýdyp duruz, bular çekilýär. Ine sizin dubinkaňyz. Biz, ýene biz sizi goramazak kim gorasyn? Otursaňyz, ýa-ni hiç tat etmen, hem bizi saklaýaňyz, hem özüňizi, öz bakty durmuşyňyzy saklaýaňyz. Ine bolup geçýär. Men hemme çykyşlarymda sadarak düşünürjek bolýan. Men hakyky politik işlerini entek doğal alıp barmana mümkinçiligim yok. Sebebi men elementar zatlary size, yani cemiyetiň birinji ädimlerini size düşünürýän. Şolary bilmän siz nähil döwlet kurjak bolýan. Siz döwlet kuraňyz ok. O diktatorlar öz döwletini kurýar. Şonuň üçin. Biz hemmämiz bile öz döwletimizi kurmaly. Biz diktatoryň döwletini kurmaly. Stop, korrupsiýa stop. Pul bermäni, korrupsiýaň sponsor bolmany durudyň. Para bermäň. Çıdan bir ay. Hem bahalar açar param, hem bular kanunlar seyret başlarlar. Siz berýäňiz şonu. Siz diktator rejim saklap gelýäňiz. Men size aýdýan, hiç il satulunçy bolmaly. Ekdiýse ekmeň, ana yerin ene al, öz günüň özüň bize zat berme. Gara çöreği suwa atyp bolýan, goşulma şolar. Ýykylýar öz-özünden. Bir ay köseneniň gowy bütün ömrüň köseneninden. Inanyň. Allah Taala berer bir ýerden rızk. Ýene bir belläkge işlekdadymma Qarun etrafına, Mari vilayetde ve onun gatdaky etrafına biznesmenler var. Şular banisa baryp, agyr ýatan adamlaryň pulunu төлep gaýarlar. 2 milyon, 5 milyon. Şular dukanlara baryp, pul goýup, kim kösenýän bolsa 1 milyondan adam maşyna, 2 milyondan kömek edin men pullaryny, ine şu pullary produktasyny berin diýip gaýarlar. Berekenler. Biznesmenler halk bilen bolmaly. Inanyň, siz biznesmen menýärli. Istenlik wagty, istenlik ýurtda pul gazanyp bilýän adamlar. Häzir halkyna kömek etmeli. Häzir halkyny gollamaly. Pul kömek, dil kömek, iş kömek. Ýa-ni öňüne çykmaly. Häzir bizim wagtymyz geldi. Hemmämiz kömek etmeli. Ýene bir aýtjaklarym, men hemme diplomatlary bilen Türkmenistanyň pikir etmän siz gizlergi Raşid Meredowyň ýa Haramdaň arkasyna gizlergi. Hem mediýan hereketleriniň pasolstwalarda sizde trust var, e-mailler var, ýa dokumentler var. Biz revize eder. Alaytada Russiýa, alaytada Fransa, alaytada Türkiýe, alaytada Amerika. Ona oturan ayal maşgala cinayet iş ömürlük gider. Sebebi ol adam, şu Ak Sultan diýeni, bütün Türkmenistanyň kösenen, ölüp giden kösenip, ýa-ni öz hakyny talap edip bilmän basylyp giden adamlary, ýa-ni adamlaryň taryhlaryny gizläp, hemme zat gülýanlyp, bul Viktor Hramyň sagylýan bolup, bütün dünýäni allak gelýär. Ine şoň üçin size aýdýan, siz hem cinayet çekersiňiz. Sebebi siz allak gelýär bütün dünýäni. Sizin aldamaňyz bilen Türkmen halky közenip gelýär. Siz Türkmen halkynyň düşmany bilýärmi şonu? Ine biz barýar 20 sentýabrda New York'a. Şöyle sizin suratyňyz özüň ortadan. Bütün dünýä kimden bilýär? Şunu bilen men çykyşymy gutarýan, indi sizin soruňyza gysgaçyk jogap berin. Ine Azat Fabrikator ýazýar. Salam Murat ağam, yurtdaşyna pasporty ýiten ýa-da möhleti geçen bolsa, olara täze pasport berilmeli. Eger Cenevada sizin protestingiz Berdimuhammedow gören bolsa, pasportlar berler. Inanyň. Durmaň, pasportlar biz çözeriz. Ol mesele de. Siz gymyrlaňyz.
Bize suutlama berin. Biz häzir Jeneva sok ýaşany. Jeneva, Ýewropalam, Ýewrosoýuz. Biz şolar bir bilsek, gün sanksy urýarmy? Sen bu bir kanun. Bu düýünden bir kanun. Bu bir topar konstitusiýa maddalaryny bozdy. Biz şunu tutup almaly häzir. Tutup almasak sıpýar şunu Berdimuhammedow. Bular pasportlar düzelen olup sıpar. Biz şunu tutup almaly. Şoň üçin pasportlar düzelen durmaň, pasportsa var. Şul gırılışmalar bolsa talap edin. İstendik pasportsa. O näme haklary ýok olaň. Jogap berýärokmy? Ofitsialny ýazyn. Jogap berýärokmy? Şu ýazanyňyzy, şu ýere baryp gol çektirip bir gaýdaňyzy bize iýerin bolýar. Şol ýeterlik gül ýa tutnama şol. Jogap bermese tutnama. Jogap berse jogabyndan bize berin. Ol 2 ýyllyk 2020-nji ýylda Covid'in esasyna adamlar öýüne barp bilmedikleri uzalýar beýlik ýok. Siz näme durmakdyr ýa bizi idiot diýip hasap edýäňiz? Kanun var, migrasiýa kanuny var, 29-njy madda var. Ýazynly. Siz dünýäň her günjegine itlenip pasportda baý bolsa şöyle baryp, ýa çarşyp bolýar. Türkmenistanyň prezidenti Gürkölmedi ne работает. Konstitusiýa var. Oň arkasyna bütün dünya jarnamasy var. O Gürkölmedi işleýän o. Şoň üçin siz yüzlenen zatlaryňyzy alyň. Ine şo diplomat ýa-ki pasportdan ýoluşlary jinayet çekirler. Sebäp bermediler pasporty. Bizde günah ýok. Sizde günah uly. Berdimuhammedowda günah bar, ýöne sizde de uly. O näme 3 ýarymdan pasport berýäňiz, ilat gelende pasport bolany. Kim alacak bolýar? Ya biz näme Raşid Meredow idiotmy? Ya biz näme Berdimuhammedow idiotmy? Türkmeniň halky sizden has ukyply. Siz ýöne korrupsiýanyň üstünde ýa ýolbaşy bolup, bulary bir kanunçylyk edip, arsa ýol bermän, pul töledip şu arsa ýoly ýa-ki etdirýär. Korrupsiýanylar. Ýa şonuň üçin şu meselede biz şu düşmeliksek biz alar pasporty, problem ýok. Berdimuhammedow istemýär, bize şunu sansa salmana gowdu giňdi. Şoň üçin şunu bir başlamaka biz arzalarymyzy berin, biz bereli. Sansa girmek üçin edil gowy ýankylar ýaşyn. Alparslan ýazýar, ağam İstanbulda kaçan protesta bolarka sabırsyzlyk bilen garaşýan, bu ýerde gaty uly protesta boljagyna ynanýar. Hökman bolar. Protestler bolar. Te protestlaryň esasy geçirilýän maksady Türkmenistanyň içini ýagdaý erdi. Protestler kaçan ulutlar, haçany Türkmenistanyň içi demokratiýa girer. Şoňa çenli ýöne hemme döwletler geçirdiler. Edil häzir Ýewropada biz başladyk, ýöne Türkiýede baryp şu protestler. Açyksanmaň, habardar bolup duruň, aktivistlerden kömek edin, şolar bilen maslahatlaşyp duruň, biz mümkinçilik tapdygymyzy ederdik. Bize hiç wagt ruhsat bermediler Türkiýede. Türkiýede döwleti Türkmenistandan daş giden o. Ýöne bolsa da Erdogan, ýa-ni adamlar seýdiýär, şol köselmesin diýip ýüregi agyrýar, bular kömek edýär. O bizim kiýaly, ýa gizlen köşkünde oturup adamlar gyryp ýören o. Onu tapagy şeýle. India raja, siz sorum, meselen Fransada şeýle jaýyp ýarylsa, içindäkileri başga jaý berilýärmi hökümet tarapdan? Ferdim. Fransa döwleti baý döwlet. Diňe hökümetde halk baý. Haçanda men, mysal üçin bir jaýda ýaşan şo partlady. Eger men ölsem, men strahowkam bar. Meniň maşgalama 120.000, 200.000, 500.000, 1 milyon, 5 milyon pul berilýär. Ýöne haçanda men jaýym beran bolsa, onu men kwartiram strahowka edýän. Şu strahowy kompaniýa maňa doly jaýyň pulunu berýär, ýa bir ýerden alyp bernok. Men 3-4 san jaýyň bahatyny getirip berýän, bu saýlap tülýär. Maňa täze jaý berýär. Hökümetiň dahly ýok. Bu gurulanyň sistema. Yani strahowka sistemasy işleýär. Bu ýerde hemme sistemasy işleýär. Şoň üçin bizim hökümete dahylymyz ýok. Şoň üçin ýa-ni Macrona şartlyk berýärler. Gerek yerine basarlarım. Sarkozy'nin basarlar. Bize hükümet bize düşman. Demokratiya devlette hükümet düşman. Sebebi neçe hizmet etse de şonço da yine de hizmet etmeli bu. Bu giyice onu hizmet etmeli.
Biz bolsa hyzmat etmeýäni düşman diýip göremizokda, bu milli lider diýip görüyoruz. Neseredin Fransada hükümet bir ýere barsa, Fransuzlar topulýar. Macron bir ýere bardy bolýar, topulýar. Macron elbetde, Macron eşik ýaly işleýär. Ýöne şol meýterlikde şu halka, şu halk haklaryny gaty berýär diýe we talap edýär. Biz wapşe haklaryny talap edemiz. Biz haklar bu ýöne konstitusiýa, bu ýöne neme, bar pul berip gaýdýar, düz gaýdýar. Ýok, biz ters işlemeli. Biz ters işläp başlasak hemme zat düzelýär. Biz para vermeli, haklaryny talap etmeli. Onu hemme zat düzelýär. Onu biz edýäs. Berdi Muhammedow ol bir 30%, 70% türkmen halkydyr. Daşyndan pul uradýarlar. Bir tutulsa $1,500, $2,000, $3,000 tutuldymy? Eger cinayet iş bar bolsa, ona cinayet çekmeli. Eger cinayet iş ýok bolsa, ona suç etmeli. Adwokatlara pul berin. Şu 10 000 şoň berenden adwokatlara berin. Adwokatlar gymylap başlarlar. Siz pul bereňiz ok, olar görgünle gymylap bilen. Pul berip açyk nime diýäňiz? Bular edil prokuratura sistemi, suç sistemasy ýararlar. Siz gollaňyz adwokatlary. Olar näme siz gollasyň? Bizim adwokatlarymyz gow bardyr. Siz gollaňyz. Näme diýe bir genije jaňa diýe. Men sizi tanqid edip siziň üstüňizden güljek bolup aýdamok. Men şu mysallary görkezýän, şu mysallar beýlikini okup bolsun, bize de okup bolsun, size de okup bolsun diýip aýdýar. Bir genijem jaňa diýe. Bir mundan pul alypdyr, al bilen ok. Muna da aýyp berin. Menim adwokata bar. Ýok, oňa pul tölemeli. Donja seni ýem betbakçylykda pul alyp bilen. Açyk pulun berdi, şonu çözmeselerini. Näme bilen o? Şu ýaly biz adwokatlar pul bermeli boldy. Oňa pul berýän möçbermi, ýani korrupsiýa berýän möçbermiden 10, 20, 30, 100 etsepes. Biz şonu edemizok, biz şunu edýär. Bizim kellemizde problem var. Doğru düşünün. Biz öz kellemizi indi başgaça seyretmeli hemme zatlar. Bütün dünýäň seyredişýäni seyretmeli. Ol ýani bilimsiz adamyň düşünjesi bilen seyretmeliler. Bu sistema işlemeli. Egerde adwokat sistemasy işlemeýän bolsa, prokuratura sistemasy işlemeýän bolsa, suç sistemasy işlemeýän bolsa, puwdoklaryň, ýani hökümet sistemasy işlemeýän bolsa, onu bu sistema ýok bolýar. Onu bu sistema derek, teýär bir sistema, korrupt sistemasy bolýar. Onu döwletiň ýok bolýar. Şonu men ýani döwletiň ýok. Döwlet ýok diýip. Мерке, салам алейкум, уважаемый, что можете сказать про талибов? Талибы, я уже говорил на этот вопрос, ответил. И шунun bilen men öz gepleşigimi soraýan, diýjem bolsa, başlarsyňyz, men ýolly boldum. Inniki gepleşikler çeldi. Egerde maňa tanqid maňa maslahat berjek bolsaňyz, ýazyp bilersiňiz şu ýaňa şany. Tanqid etjek bolsaňyz, ýazyp bilersiňiz şu ýaňa şany. Men hökman teredýän, ýani gyzykly temalara, gyzykly tanqidler gatyn söýýänler. Sag bolun hemmäňizde inni biz almaly. Menim çykyşlarym abonement ancak kopya beýleki odatdyrman gerekler. Menim çykyşlarym size kömek bolsun diýip çykyş edýär. Şonuň üçin ýazylyň, seredin, paýlaşyň, öwrüniň. Bize täze Türkmenistan gerek. Bize täze Türkmenistanda eýen bilimli adamlar gerek. Şonuň üçin jemgyýet bilimlerini, siýasat bilimlerini, konstitusiýany, öz graždan jogapkärçiligiňi siz bilmeli ýatdan. Entek şu meselelere gaýdyp gelecekde men düşündürän gepleşikler ornatýan adminler bilen size dol düşündürär. Şonuň üçin beýik türkmen halkyň öňe DWT diňiňi